Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Bugün sizin bilen geçen bir 3-4 günden belki de ondan köprek wagt bolup biler. Ee, Türkiye'deki saýlaw meselesi boýunça gürrüň eders diýipdim. Olam ýanky talaplaryň sebäbi bilen soraýan adamlar batykän, kim gelse, kim ýeňse, kim gazansa bizim üçin gowy bolar diýip soraýan adamlaryň sany gatykän, gönümel soraýanlar bar, ýa-ni bizim daşdörümizden hem. Soň daşynda ýa-ni ýolda zatda reportaj demedýänler bar da. Olara da bir kysany gabat gelip gelen türkmenler bar. Olaram öz pikirlerini aýdýar bizim üçin misal üçin Erdogan gelse o bolar, beýlekler gelse bize kimlik vermez diýen ýalyk demeler bar. Umuman Türkiýede Türkmenistanyň ýurtdaşlary milyonyň üstünde, ýa-ni 2 milyona çelli bardygy gaty näme güýçlü bir nemesi bar da. Ýani 1 milyonyň üstündegi mälim şonça adam bolanlygy sebäplen islesen islemesen gyzyklanmaly bolýar Türkiýedäki saýlawlar bilen. Türkiýedäki saýlawlaryň netijesinde daşyndan gelýän göç, ýene näme eýle beýle meseleler üstünde pikir alışverişi edip bolýar da. Adam karar berip bilýär şoň netijesinde. Bu Türkiýede galyp ýa-da galmaly dälligiň sebäbiniň Türkiýede hökümet çalışsa täsir eder diýilen düşünjesi ýöne şeýle bir zat bar. Eger hökümet çalışsa ýa-da çalışmasa da ýa-ni daşandan gelenler iyi berjek däl diýse, onuň ýalak bir näme öğretjek däl diýse de Türkiýedäki ykdysady şertleriň agyrlaşmagy bilen bilelikde daşyndan gelen adamlaryň özleri gider ýa-ni öz islegi bilen. Bu tarapam bar işin. Ýa-ni iki tarap bar. Biri biz näme etselerem gitmez diýen ýalyk düşünjede. Näme diýär? Ýöne hökümet çalışsa, çalışmasa Türkiýede ykdysady ýagdaýyň agyrlaşjagy görünip dursa ýa-ni Merkez Bank ýene näme hemme zat görkezýär. Endi şonuň gurrun nedeli? Indi bir adamyň şahsy nemesi däline Türkiýede iki sany dalaşgar bar prezidentliğe. Erdogan ve Kılıçdaroğlu. Indi bu ikisinin şahsy durmuşy ýa-da syýasy görüşem gyzykly däl bizim üçin. Bizim görýän zadymyz şularyň alyp barýan nemesi Türkiýe bähbitli ýa-da özlerine bähbitli işleriň netijesinde meydana geljek bir ýagdaý, Türkiýedäki ýagdaý ýöne. Şoňa seredeli. Indi häzirki hökümet, ýa-ni Erdogan hökümeti diýilýär-de. Bu Erdogan hökümeti nähil näme izarlap gelýär. Bir ykdysadyet barada bir özüniň pikiri bar. Onam ýurt demesinde ulanýar. Şol sebäplen ýurtda dollaryň bahasy gymmatlaýar, zatlaryň bahasy gymmatlaýar. Şonuň ýaly bir zat ýa-ni ortodoks ykdysady nämäni ulananyk özüniň bir öňe sürýän pikirini ulanýar. Şonuň netijesinde Türkiýanyň ykdysady ýagdaýy gitdikçe derwetleşip barýar bolýar. 3-4 ýyldan bäri hasam aýaýdyň diýsek ýalňyşmaz. Soň onuň daşynda göç problemasyna başgaça seredýär. Daşary ýurtdan kim gelse-de türkmenleriň daşynda türkmenlere dige wiza goýdy. Türkmenleriň daşynda köp halklar wizasyz arkaýyn gelip bilýär. Hatda wiza pasporta da gerek ýok. Göne geçip gelip durlar da ýa-ni serhedinden. Pakistan diýdi, Awganistan diýdi. Ýene bu zatlar ýurdun nemesine berkararlygyny diýin, berkararlygyny
hop salıp bilecek meseleler. Bir neme var? Sümer diýip bir döwür we ýa-ni konfederasiýa bolupdyr. 5500 ýyl mundan öň. Ine şolaryň ýykylmagynyň esasy sebäbi o daşyndan gelýän göçlerdi. Daşyndan gatykän göç gelýär. Şoň içine ine Araplaryň we Jöhitleriň atalary hem girýär şol näme. Şoň esasynda da ýykylyp dargap gidýär. Ýogsa döwrüniň iň ösen ýurdu da döwrüniň Amerikasy diýsek ýalňyşmaz. Ne şoň ýaly taraplary bar. Indi munyň daşynda Türkiýede demokratiýa sonra alamat bar. Indi bir ýurduň demokratik dälligine iň öneki şekilde her bir adamyň görüp biljegi şekilde diýeýin. Aýdylsa üçüncü gezek bir adam ýurduň başyna gelýän bolsa, demek o ýurduň demokratiýasyna bir sonra alamaty başlandyr, bir problemalar başlandyr diýmekdir bu. Onanmasaňyz o deňeşdirip göräýin ýurtlary. Şonuň ýaly ýagdaý meselesinde. Soň demokratiýa problemasy bar. Demokratiýa problemanyň bolan ýerinde baýlyk üýtgeşik hereket edýär. Ýa-ni baýlyk käbir adamlaryň elinde galýar. Ýa-ni az adamyň elinde galýar. Halk köpçülik garyplaşýar. O Türkiýede ine şonu hem görüp bilýäs aslında. Diýjek bolýanym bu taýda eğer Erdoğan hökümeti dowam etse türkmenler üçin gazanç nemesi yapıljak öz özünden. O gitmän galyň. Bize siz gerek değilse de ya karşılamaz. O sizin kazancınız belki şu an o $400 bolsa önümüzdeki o bir näçe aýyň içinde 300'e, 200'e, o 150 şey düşüp gitmeye gatı mümkin. Näme şin diýseňiz, Türkmenistanda 2015-nji ýylda hemme kim bilýär, bunu dollar gytçylygy başlady. Banklarda dollar vermän başladylar, soň ýoş dollary ýa-ni limitli çäkli berip başladylar her adam başyna. Ondan soň her kim öz velayetinden almaly etdi, her kim öz etrafyndan almaly boldy. Ondan soň o ýewro alyp başladylar adamlar dollar tapman. Soň ýuwaşlyk bilen yapyldy. Yapıldı ve kara bazara geçti. Şimdi şol ýagdaý Türkiýede görülüp bilinýär. Türkiýede häzir banklar gittikçe o kısıp başladı dollar alma nemesini 5.000 limit getiripdirler diye habarlardan okanıma edýän. Ondan soň ýene de bir näçe bank bilen baglanyşykly şonuň ýaly işlere çäklendirme gelýär ve Merkez Bankda pul ýok. Edil Türkmenistanda da şeýle boldy. Türkmenistanyň ýa-ni Merkezi Bank diýip adlandyrylýan edarasynyň içinde pul ýok, şu wagtam ýok. Ýa-ni içi boş oldu ve Türkiýedäki o $60 milyar şu an bergi nemesinde, minusda diýilýär. Ýa-ni umuman aýdylanda bir ykdysady neme başlady. Soň şu şekilde dowam etse o Türkiýanyň nemesi belli ortada. Ben bu gyzyklanýan adamlar üçin o maslahat hökmünde aýdýan ýa-ni görnýän zatlar bular hemmesi habarlarda bar. Habarlary izarlasaňyz hemmesini bir ara getirseňiz şu zat çykýar. Soň soňky 3-4 ýylyň içinde bolýan zatlar soň Türkmenistan bilen deňeşdirende çykýar orada. Indi aýdaly o Erdoğan hökümeti saýlawy o gazanp bilmedi, neme geldi diýeli. Kılıçdaroğlu geldi diýeli. Indi o gelse nähil bolar diýip sorasaňyz, o gelse göç problemasyny çözjek. Ve halkam bunun tarapdary göç meselesi. Yani göç problemasyny çözen wagty türkmenlere gowy tarapy değermiken diýip pikir edýän şeýle bir ýagdaý bar. Geçen ýylyň sentýabr aýlarynda, ýalňyşmasam sentýabr aýlarynda öwrelinde o wiza düzgün geldi. Diňe Türkmenistan vatandaşlary üçin. Şunuň başga ýurtlar arkaýyn gelip bilýär, pasportsyz bolsa da geçip girip durýar. Türkmenler o däm etse de gelip bilenok, o düşünberiň näme üçin bolanyny bilýäňiz bunu hemmäňiz.
de Kılıçdaroğlu hükümeti kurulsa gelse saylap kazanıp ya şona ayırar mıkan diyen yankı vizanı ayırar. Vizasız gelip bor. Yani şeyle bir ýagdaý boljak. Vizasız gelip bolsa da bu geze göç problemasına gatyk o izarlamaklary mümkin. Öňkileri ýaly ikamet değil ya da kimlik değil ya. O nähil diýip düşünseňiz. O şonu bermejek. Bermeýärse öyle bir düzgün dünýäde ýok. Ýani turistin vizasy pasportuna basylýandyr. Yani bir ay 3 aylık o gelip bilme mümkinçiligi bolup biler. Bulam o gowy tarapam bar, o erwet taraplaram bar diýsek boljak Türkmenistan ýagdaýynda. Gowy tarapy halk geljek bir aýdyňlanyp biljekse, Türkiýe gelip biraz erkinligi görer. O gowy bir zat, hökmän suratda görülmeli, gelinmeli her bir türkmen üçin. O erwet tarapy näme diýip sorasaňyz, türkmenlerde şu wagt watan duýgusy, watan söýgüsü näçe o kynçylyk çekdikçe töreýärdi. Biraz o ýumşanmakdy watanyny o satyp bilýär türkmenler. Indi satyp bilýär diýende o nähil diýip o sorarsyňyz, onu düşündireýin. Indi watan satmak diýende üýtgeç dürül taraplary bardyr. O bilgeçleýin edersin, ýamanlyk edersin, o aýry bir mesele. Ýöne bilmän edip bolýar muny jahilliginden. Tawa ýurdum bir jogapkärçiligi bolýar her bir watandaşynyň üstünde. Olam ýa-ni watany o söýmek gerekli, hasap etmek, o miras hasap etmek we o bir gelecek hökmünde görmek. Ine sen çağalaryňa şu wagt watan bolmasa nähil gelecek görýän. Ine şu misalda ýa çağalaryň üçin gelecek hökmünde görmek ve miras hökmünde görmek. Senden öňküler saňa watan nähili goýup gitdi eliňe. Şonuň ýaly duýgular o azalýar. Biz ýa-ni Türkmenistanyň jemgyýeti daş döwregindäki goňşulary bilen bilelikde bir araplaşan bir jemgyýet. Araplaşan diýmek gaty erwet bir ýagdaý. Gulçuluk ruhuny üstüne almak diýmek, ýa-ni araplaşan diýmek. O mesela o girip durmaýyn. Bugün başga bir nemede açylsa çoňurlaýynam girip biler. Indi biz şunu gyzyklanýasda Türkiýede. Türkiýedäki prezidentin kimin bolup kimin bolmajagyna üns berýär, o şu bolsa gowy bolar diýen ýaly pikirimiz bar. Ýöne Türkmenistan üçin bu pikir näme üçin ýok. Mine watan söýgüsü bilen baglanyşykly ýeneden bir nämeni goşup biler. O näme üçin ýok? O näme üçin o Türkmenistanda o şeýle bolsun, ne saýlaw bolsun, o bir demokratik bir o düzgün tertip bolsun. Diýemzok, o Türkiýedäki siyasi ýagdaýlar bilen gyzyklanýas. O şonuň netijesinde de Türkiýede biz o gitmän işläp o galjakmışymyz. Şonuň ýaly bir zat çykýardy. O geçen bir nemede görüpdik. Türkmenistanyň watandaşy bir o aýalmaşgala İstanbul Ýenikapıda bolmaly. Reportaj berýär köçede. O diye hökümet çalışsa diye Türkiye'de o bize kimlik vermez, o biz gitmeli olur diye de. Bu birinciden özüne kemsidiyen bir ýagdaý. Men o kul bolmaktan yani kulçuluğum elimden alınacak demek de. Yoksam seni öz yurduna gitsen o birazrak talap etsen erkin bolup bilýän. Yine şu ikisinin arasındaki tapawudy düşünemek. Şonuň üçin o Türkiye'de kim ýeňse, kim gelse diýilen soraň özüni men ýalňyş görýän. Bu bir ýalňyş bir logika. Näme üçin seniň ýurdunda trilyonlap baýlyklar ýatyr. Ona ors sömürüp dur näçe ýyllardan bäri. Indi muňa şu baýlyklara Hytaý talip bolupdyr. Ýöne senem Türkiýede bir kimlik berse de ýene-de azrak bir garrylaryň hapa işlerini edeýin, arasaçylygyny ýa ýene bir zatlaryny edeýin. Umuman o öýde bir hyzmatkär bolaýyn diýen ýaly düşünje bolýar.
Türkiye'de kim saylansa da kim gelse de daşarı yurttan gelip bağlayanlar için köp zat ütkömecek, iki şekilde de elbet olacak. Yani iktisadi meselenin gurrunu ettik Türkiye'de iktisadiyeti önkü düzgününe getirmek için kim gelse gelsin katken işlemeli. Bunu düzeden vakti kıyınçılıklar çekilecektir. Yani zatlar hasam kımmatlap bilir, iş yerler hem yapılıp bilir. Sebebi şu an Türkiye'nin iktisadiyeti bir inflasyonun üstüne kurulan neme oldu da dowam zatlar kımmatlamalı, yuvaşlık bilen yani rak keselinden adamların ölüşü ýalyk bir ýagdaýa girdiğinde onu bejermek üçin kimyoterapiýa berilýändir rak keseline. Kimyoterapiýa berilen wagtda adam öňküsünden hem agyrlaşýandyr ýagdaýy. Indi Türkiýede de kim gelse gelsin eğer iktisadiýeti düzeltjek bolsa kimyoterapiýa bermeli. Kimyoterapiýa berilen wagtda ýurdun ýagdaýy agyr döwürlerden geçjekdir. Ne şeylerek iyileşler ama başka ullakan bir neme yok, mesele yok bu tayda. O iki tarafa Türkmenler için bir üýtgeçlik getirecek däl. Öňümizde ýa-ni boljak zat boljaktır. Şeyle ben şu tayda hava jemlejek iyileşler yine de görüşýänçäk. Eger soraularyňyz bolsa aşaňa ýazyp bilersiňiz, soň ýene de mümkinçiligimiz bolsa soraw jogap demesinde bereriz. Sağ olun.